Salam mähriban adamlar. Bilşiňiz ýaly, geçen hepde Türkiýedäki türkmen baş konsul täze bellendi, Mekan Işankulyýew. Mekan Işankulyýewe we onuň täze toparyna üstünlik arzuw edýär. Türkiýe ýaly uly döwletiň Saýyn Erdogan ýaly uly bir beýik lideriň öňünde ynamyny gazanmak aňsat däl. Nesip bolsa türkmen halky bilen Türkiýäniň arasynda uly bir işleri amala aşyrar diýip pikir edýän. Nesip bolsa ynamy öne. Ýalňyş ýapýar. Ýaryn ömürsü gün bunuň faturasy bize ýani size bize Kesiler diýmişdim, aýny diýdigim gibi oldy. Ýa, kusura bakmaýyň-da, bilere bilmez siýaset ýapýorsunuz. Hany serbest platformana çykyp, hä, haklymy, hakly diýilmiyiz diýjeksiniz. Bazı konularda haklysyňyz. Ama biraz sakin olmamyz gerekiyordu. Biraz sabyrly olmamyz gerekiyordu. Ýawaş ýawaş her şey ýoluna girjekdi. Ne yapdyk? Watandaş, sen niye diňledik? Bak dikkat et, insanlyga saýgym bolany üçin saňa watandaş dep ýüzlenýän. Sen bärde näme demek isleýäň? Bunça e, halk, bunça aýal gyzlar, eneler çagalaryny, öýüni, maşgalasyny taşlap boşuna mı geldi bäriye? Bizler kul bolupmy doguldyk? Ýene e, sabyr ediň, Birazjyk sabyr eden bolsaňyz ýollar açylardy diýýäň. Näçeli wagt sabyr etmeli indi bizler? 3 ýyldan bäri ýollar ýapyk. Bu hökümede goşa dyrnak içinde bu jenaýatçy topara bu haky kim berdi? Näme üçin ýollar ýapdy? Näme üçin eneleri çagalaryndan, ene-atalary çagalaryna mahrum etdiler? Näçe ýyldan bäri çagalaryny görüp bilmeýän, maşgalasyny görüp bilmeýän halk ýaş halk bar bärde. Sen näme demeye çalışýaň? Halkyň arasyna indi gözi açylyp, gözüniň öňündäki perde aýrylyp, söz azatlygyna eýe boljak bolup sesini çykaryp başlaýan halka ýene sussuny pes etmegem çalyşýaň. Näme demek isleýäň sen? Sen bak, bilmeýän bolsaň, şuny meniň agzymdan eşit. Ynsan haklary diýen bir haklarymyz bar bize, ynsan bolup doglanymyz üçin. Men saňa Türkmenistanyň konstitusiýasy haklary, hukuklary demeýän, ynsan haklary. Şuny girden oka, birinji, ikinji, üçünji, dörtünji maddasy iň önemli maddalaryny oka, şurada ýazykly baş harp bilen. Sen bunça halky 30 ýyldan bäri sesini çykarmaýan, gorky astynda saklanan halky indi sesini çykaryp başlan wagty muň ýaly etmek hakkyň ýok. Soňam e, ýene bir sany wideo çekipsen, e, bizler bu uly büyük döwletiň Türk döwletiniň uly bir lideriniň e, nämesine hormatyny alýas diýip, hormatyny e, hormat edýäs diýip. Şunuň üçin ana immigrasiýa işgärlerine toparyna e, sag bolsun aýdypsan. Watandaş immigrasiýa işgärleri, migrasiýa işgärleri onlaryň halka hyzmat etmek hakky. Bu býokratiýanyň hakky halka hyzmat etmek. Sen näme demek isleýäň? Bular e, konsulyň işgärleri hazir dogry işmi edýär? Eşiniň kapysynyň öňi müňlerçe adam durýar. Näçe sany wideolarymyz bar. Girip gör. Bu seniň aýdyp oturan işiň indi dogry zatmy? Soňam saňa ýene bir näme aýdyn. O büyük ülkeniň, büyük lideriň kuly sen bolup ýürüber. Bizler kul bolup dogulmadyk. Türkmenistanyň halky kul däl. Bizler ýollar açylsa ülkemize gitmek isleýäs, ülkemize hyzmat etme, etmek isleýäs. Bärde türkleriň öňünde hyzmat etmek islemeýäs. Bize çagalarymyzy bırakyp geldik, maşgalamyzy. Kul bolmak, sen kimin kul bolduň belli. Bu videoňda belli etdiň özüňi. Sen şunça akylly bolsaň, şunça bil, e, bilýän bolsaň, gel meniň bilen meniň ýaýynyma gel. Men TikTokda ýaýyn açýan. Her gün bolmasam, gün aşa ýaýyn açýan. Gel, men seniň bilen diskussiýa geçmek isleýän. Gel. Garaşýan men saňa. Sen bu videoňy bir özüň video çekip, e, bir paýlap, muny e, halkyň gorky salmaga gerek ýok. Düşünjesini karyşdyryp. Sen muny e, kafasy e, näme bolan halka mejburdan ýurtuň daşyna çykan, artık sabry dolup, sabry dolup e, nämesi kalmaýan, çydam e, zorluk astynda ýaşabilýän halka bulary anlatmaga gerek ýok. Video çekip, eger действительно nämäň bolsa çyk halk bilen ýüzleş. Halk bilen ýüzleş, çyk gel meniň ýaýnyma. Halk bilen halkyň öňünde bu zatlaryňy aýt. Men seniň bilen diskussiýa geçmek isleýän. Men saňa garaşýan. Soňam men ýene bir zat aýdyp geçin saňa. E, bizeniň 10 trillionlarça baýlygymyz bar wagty bize biriniň hal e, biriniň ülkesinde hyzmat etmek üçin dogulmadyk. Bizler öz halkymyz, e, öz döwletimize, öz watanymyza hyzmat etmek isleýäris. Sen istediğin ýerde, istediğin adamyň öňünde hyzmat edip ýürüber. Sag boluň.